Beýle aýdymçylaryň aýdymyny diňlemek seň üçin ýakymlymy? Yok. Ýakymsyzmy? Ben şunu maýdýan na. Bunu dawa gittik. Dawa. Sen gowy adammy? Gowy. Serwetmi? Yok. Ýok diýip jogap bermek seň üçin kynmy? Yok. Öz ulanyp görmedik zadyň reklam edip gördüňmi? Yok. Aýdym taşlamak pikir kelläň gelýärmi? Hiç yok. Haýsam bolsa bir aýdymça meňlejek bolýardymy? Yok. Sen şadyan adammy? Hawa. Gaýgylymy? Yok. Durmuşyňda ökünýän zadyňmy? Yok. Öz muşdoklaryň barada erwe saatlar aýdyp gördüňmi? Yok. Gatnaşýan dostuň arasynda halamaýanyň barmy? Hawa. Halaýanyň Yok. eşiklerini prakat alyp giyýärmi? Yok. Ýyllyk kesel bilen keselläp gördüňmi? Hiç yok. Biriniň suratyna like basyp soňam like aýryp gördüňmi? Yok. Öz aýdymyňa aglap gördüňmi? Yok. Ýerine ýetirýän aýdymlaryň içinde halamaýanyň barmy? Hawa. Towa diýip içerek ýakan tükür gördüňmi? Hawa. Özüň günäkar wagtyň men günäkar däl diýip gördüňmi? Yok. Semlemekden gorkýanmy? Hawa.